Üçlenji jelese sahabalarynyň din ýolunda Irany, Rumy, Şamy feth etmekligiň hakynda çeken zähmetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Dersimiz Futuhuş Şamdan, ýagny sahabalaň çeken zähmetleri bar diýanat ýolda. Mekge we Medinäni äpberip gaýdypdyrlar, zenan oglan-uşak bilen Ruma garşy, Şama garşy, şu zamanyň Suriýesine garşy, Irana garşy we şony özlerine wezipe bilip, älem-jahanda din-yslamyň ýaýramaklygyna sebäp bolupdyrlar. Iň geçenki dersimizde nişi başdan-aýak şolaryň dessanlary şi. Näme zähmetler çekipdirler. Sen şu günki gün Gazzadäki ýagdaýlary görýäň-de, Gazzaň jeňinde bir ýagdaýlar orta gelýär, akyldan göňde. Gazzadan öňçäk men şu kitaby okyp başladym, zahyren saňa film ýalak. Sen bir akyldan haryçlar çeken zähmetleri, eden aladalary, jan köýmeklikleri haky getirmeden çyryp. Emma Gazzany görüp ynandym ýöne. Wagan bir zatlar bar ki, iman şony etdirýär adam. Olam bu gije geçenki derslerimizde Hop Siddik razyýallahu anhu ähli Ýemeni çagyrdy, ähli Mekgäni çagyrdy, töwerekleri çagyrdy. Hulasa Medinäniň daş töweregine tamam mujahidler zatlar zenan, oglan, uşak, mal-gara bilen gelip, başdan 2000 leşgeri Şama garşy iberdi. Başlyklar kim boldy? Ýezid ibn Ebi Sufýan boldy. Ebu Sufýan razyýallahu anhunyň kitapda gelşine görä şu taýda iki däne ogly bar, bir Hezreti Muawiýe bar, bir-de Ýezid bar. Bir Ýezid ibn Muawiýe bar. Ýa Muawiýäň ogly Ýezid-de bar ki ol ummat yslamda bir makbul adam däl, eger sen nika ogurkän edermenlik etse-de, Emma bi Ebu Sufýan razyýallahu anhunyň öz ogly bar Ýezid diýen ogly bar. Iki başlyklyk edip bular näme etdi ýola saldy. Başlyk kim? Ýezid ibn Ebu Sufýan. Ebu Sufýanyň ogly Ýezid 1000 neferre başlyk etdi. Rebiýat ibn Amr razyýallahu anhu da bu sahabaň biri onda başlyk etdi. Gidiň Şama garşy. Iki neferiň arasynda başlyk kim ýöne hakyky başlyk şu Ýezid Ebu Sufýanyň ogly. Otam o tarapdan-da Rumyň patyşasynyň habar bolanlygy belli boldy. We indi olar-da beýle taýýarlyk görüp durlar näme diýdi. Musulmanlar gelýär. 2000 leşger bilen şo taýda şark-şurk 8000 nefer bäş fermanda bilen bulara garşy edip ibermeli bolýar. Ýöne şu arada biz durmaly bolduk. Şol biz şi dessanlardan bir ahlak öwrenmeli. Şu dessanlardan iman öwrenmeli. Şu dessanlardan edep öwrenmeli. Başda dessanyň başynda Tuleýa Esedi diýen bir adamdan söz geçdi. Pygambaryň wagtynda palança adam ýalandan men pygambar diýipdir. Şonuň biri Tuleýa Esedi. Soňra bu Şama gaçyp gaýtýar, emma şul adam soňra toba etýär. Çyndan bir muhlys mujahid bolup Sahabalaň kafirleň öňünde näçe däne jeňde üstün çykyp piruz bolmasyna sebäp bolýar. We-de bir adam gelipdir ýalanda men pygambar diýipdir. Şundan aňyrdan ulakan günä ýok diýip. Öz nowunda iň ulakan günäň biri. Bir millete ýalanda men pygambar diýip gelipdir. Nagat adam gümrah bolmaga sebäp bolupdyr. Soranda gaçyp gidipdir. Indi şul adam toba eder kimiň ýadyna düşýär? Onsoň şu taýdan şu şu obarada hulasa ahundan, molladan, garaçydan, hajydan, her kimden, hele erkekden görseň daryň diýlen köýnek toýda çykaryp ýa bir zat, myllym-myjyr ýaşaýşy. Kafir şony görse ýigrenjek, aý, mundan etjek-aý, mundan toba eden ýok diýip, Hudaýdan göni keplemeli däl. Belli däl, şaýat toba etsin. Görýäňmi? Tuleýa Esedi pygamberçilik iddiasyny edip, soňram Gelip musulmanlaryň arasynda musulman bolup ýamaşşadan nagadan-ha jihada şereket edip ummaty yslamyň üstün bolmasyna sebäp bolýar. Şeýdende hiç bir her porum gezip beren bolsun tarap şoň hakynda bolup berşini ýigrenmeli, etýän işlerini ýigrenmeli. Bolup berşinden ynjymaly, emma özüni ýigrenmeli däl. şaýat şoňa toba bersin-de, we çebesa biz tekepbür bolup bizi Hudaý Tagala öz rahmatyndan marasyny sowsun diýýär. Hudaýdan gorkup etmeli däl diýýär. Gawudan gawy adam, Alhamdulillah gawy bolup gelipýär, Allah uzak bersin. Telekeden teleke adam bolup ýörşä gawuda belkem Allah Tagala towfyk bersin diýýär. Hudaýdan gorkup etmeli, aý ondan toba eden ýok-da, ýok, beýle däl, ony Hudaý biler diýýär. Ozal bu tada ýene bir almaly dersi, wagty Syddyk razyýallahu anhu ştada iki däne başlygy emir edip iberipde, Hezreti Ebu Sufýanyň ogly Ýezidi başlyk dikipde, Rebiýat ibn Amr sen eşiň aýdanyna gulak asarsyň. Oam şo Medinä garşy çykyp ýola salanda näçe nesihat berdi dagy. Syddyk razyýallahu anhu ýa Syddyk bize nesihat ber diýdi. Siz ýykydan nesihat berdi, şeýdersiňiz, şeýdersiňiz, gaty gitmersiňiz, ýuwaşrakdan gidersiňiz, ýandakyna zähmet oklamarsyňyz diýip aýdan şol, ýola düşenler şo diýýärki, Ýezit, çaramajyk gideý diýipdi. Sürüň çaramyny atlar diýipdir. O Hezreti Rebiýa ibn Amir, meger halyfeýi Resuly Huda aýtmadymy, gaty gitme diýip. Ýuwaşrajyk git diýip. Ýandakyna zähmete goýma diýip aýdanakmy? Täze Siddik razyýallahu anhu Ýezide tabşyrypdy-ha, Şu Rebiýa näme diýse, maslahatlaş, şuň maslahatyndan çykma diýdi. Näme beýtýäň diýdi, ýa Ýezid diýdi. Siddik beý diýip aýtdy. Halyfy Resulullah saňa gaty gitme diýip aýdanakmy? Onda men üç zat sebäpli gaty gitýän diýdi. Biri Alla saňa razylygyňy gözleýän. Bir-de halyfy, musulmanlaryň halyfasy Siddik razyýallahu anhunyň çalanma şeýläk baryp hoş edesim gelýär. We bir-de diýdi, Ganymat maşgala ganymat aladym öýde gabyrlardan. E şeýle mi bolýan özüň gowy. Öde ştada jemde ýaşap ýanda sen bir jemde barýarkaň Bula sen biri bir pikir bilen aýdylan kep beýdek düşünaýa. Aýdylan kep beýdek edaýa. Bir ýalňyş bolaýa. Şu tada jemde gürrüň salmaly. Aýdanyň bolmadymy? Ýagşylygyňa etdiň. Diýdiňmi agajan? Şon, eger şo dagy sen şony ursaň näme? Dawalasaň näme? Sen-de halypaňka gulak asaň-a falan. Onuň indi ulakan yhtylaf döreýär, ulakan bela döreýär ortada. Ony şo taýdan jemde ýaşap ýörkäň, parh etmeýär, haýsy bir jem bolsun, karyçylyk ýöritýäňmi, mollaçylyk ýöritýäňmi? Şoňa meňzeş bar ahim. Haýsy bir zat jem iş bilen ýörüp gezip ýörsiňmi? Karhanadarmy sen? Etekdäkile elden gelýän haýyr-haýsyny etmeli, gulak assa gulak asar, gulak asmasa özi gawuly. Şol Alla bize tabşyrykly, Ve atiullaha ve rasulehu, Alla bilen pygambere görä boluň, ve la tenaza'u, uruşmaň diýýär Hudaý Tagala. Fetefşelu, gorkak bolarsyňyz diýipdir. Gawşarsyňyz diýdi. We tezhebe rihukum kuwwatyňyz gider. Wasbiru sabr ediň diýýär Hudaý Tagala. Arada bir söýmeýän zatlaň bolýar üýşmeleňde. Käbir seň aýdanyň kefiň gulasyny aksa, diýeniň gulagyny aýdanyň bolmaýar. Ada başlygyň başlyk-da bolan bilen o-da ynsan, mäsum-a däl. Bir wagtda başlygyň gaharlanmaýan ýerde gaharlanaýýar. E şoňa meňzeş bir zat edaýýar. Hi, şuny ýalak ýerlerde sabyrly bolmaly. Wasbiru sabr ediň innallaha ma'as sabirin. Allah da sabr etýänler bilen diýýär. Şide bir ders ştada. We ýene bir nokta Siddik razyýallahu anhu ştada aýaty Kuran okydy. Müň leşger Ýezid ibn Abi Sufýan başlyk, Müň leşger Rebiýet ibn Amyr aýaty Kuran okydy şolara. Näme aýaty Kuran? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar Iza laqitumul-lezine keferu zahfan Wagtyky kafirleň ulakan jamaat bilen garşy çyksaňyz, jihat diýip Allah diýip barýaňyz, öňüňizden ulakan kafirleň leşgeri çykýar, fela tuwelluhumul adbar yza gaçmaň diýýär Hudaý Tagala. Yza gaçsaň näme? Fekad ba'u bi gazabin minallah Allanyň gazabyna dolanan adamsyz diýýär. We me'wahu jehennem barjak ýeri jehennem diýýär. We bi'sel masir ne bela teleket diýýär. Ýani sen jihada, öz jihada gitmeklik ýani ahyrky pelleýi ybadat meň öz düşünjemde. Şo näme diýip bir sogapçylyk işleýär şerigata görä ahyr sogapçylykda dereje gazansa näme bolýar? Janyny bermän teýýar bolýar. Karyçylykda näme? O-da malyny janyny bermän teýýar bolýar. Ahun näme? Şonda aňyrbaş iman näme? Malyny janyny bermän teýýar bolýar Allah ýolunda. Garaçy näme? Ahyr Allatalaň ýolunda malyny janyny bermän teýýar bolýar. Emma jihat näme? Şo awwalky gadamda janyňy bermän teýýar bolmaly. Jihada garşy barýarlar, Hudaý Tagala nämeden gorkuzypdy? Yzyňyza dolanamaň diýýär. Näme üçin sen bolýar şundan? Ahyrky Hudaý Tagalanyň diýýän bendeleriniň sepine girip-de, dolansak dolanamaly. Dolanan adamyň jaýy näme? Jähennem bolup düşäýýär. Oşa taýdan bolup ýörşüňe paňk almaly däl diýýär. Bolup ýörşüňe paňk almaly däl. Hudaý Tagala şa-da gorkuzyp dur-da. O meýdan jeňe girip dolananlar bar. Pygamber Hudaý Tagalaň wagtynda bir bütin edermen, gaýratly biri barmyşdyr. Kafyrlarda türüp-türüp, meýdanda gylyç bilen gyryşdyryp alyp barýanka, sahabalar şony öwmän durdy diýýär adam. Pygamber Aleyhisselam näme diýdi? Jähennemi şo diýipdir. Ol sahabaň biri eşitdi, ýok, jähennemi diýmedi pygamber muňa. Şu batyr adam, edermen adam. Bu näçe bolarka? Oň şu meýdançaňa girýänle ýaňky adam urşup durlar kafyrlar bilen, bir gözde şonda ýöne. Şu näme etýär şi? Bir uruşýar diýýär kafyrlar bilen. Gyryşdyryp, dargaşdyryp barýar diýýär. Bara-bara ýaralandy diýýär, o tarapdan urdular, o tarapdan urdular, bu tarapdan urdular. Ýarasy köpeldi diýýär, jyda bilmän diýýär. Gylyjyny goýarkanam özüni oklap gördi gylyjyň üstüne, özi özüni öldürdi diýýär. Ýagny sahaba ýörtük gaýtdy, ýa Resulallah seň aýdan hak diýdi. Ýok-da, adam dolansa dolanamaly. Oňa näme, gorkup gezme, şaýat bizden dolandyk. Haýsy bir dünýäň malyna, haýsy bir magama, haýsy bir mensebe. Hä men ahun bolup dolanmaly diýen günüň ýok. Namaz dähletlije gezipýäň, ynana hem eneň aýrylýar, ataň aýrylýar. Ha, ýa zenanaň aýrylýar, ýa adamyň aýrylýar. Oglan-uşaň arasynda, aýal-ogluň arasynda mirasyny dogry böleňok. Hakyny iýýäň. Muňa diýerler dolanmak. Muňa diýerler haram iýmek. 1001 däne sen namaz okaýarsyň, Hudaý kabul etmeýär. Haja-da gidärin bu tarap, bilýäňmi? Biz gorkup gezmeli, dolanamaýly yzymyza. Şu Alla size gorkuzypdyr. Wa in udtum udna, Alla siz öwrülseňiz biz öwrüleris diýýär Hudaý Taala. Asa rabbukum en ýerhamakum. Umyt bar Rabbym Alla, Rabbyňyz Alla size rehm etsin. Wa in udtum udna diýýär Alla Taala. Siz öwrülseňiz biz öwrüleris diýýär Hudaý Taala. Gorkup gezmeli ýaly. Kuranda Belam bin Bawraň dastany bar. Mustajabat dawa alym müşrik, alym müşrik. Sahabe keramet müşrik, doga kabul bolýan müşrik. Ahyrda bir heleýiň üstünde aldanypdyr. Bir heleý. Alym adam aldapdyr. An-nisa habailü şeýtan diýýär. Heleýler şeýtanyň torlary diýipdir. Ynsanyň süýji ýerinden gelip adam şikar etýär. Ozal şu taýdan şundan-da biz gorkup gezmeli. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar Iza laqitumullezine keferu her wagtyky kafirler bilen garşy dursaňyz zahfen bir ulakan kafir jamatynyň öňünden çyksa fela tuwelluhumul adbar Allah Taala gaçmaň yza diýýär illa mutaharrifen liqital ew mutahayyizan ila fi'a Hä, bir taktiki jeňgi bilen yza gaýdyp ýamaşan dogulýaň, yza gaýdyp ýamaşan dogulýaň, munda aýyp ýok. Ew mutahayyizan ila fi'a ýa başga bir jamata goşuljak bolup jeňgi meýdany terk edýärsiň. Eger mundan başga bir atdan çynyp kafirleriň öňünden gaçsaň, Allah Taala näme diýýär? Fekad ba'a bi gazabin minallah Allanyň gazabyna dolanan adam şo. We me'wâhu jehennem barjak jaýy jehennem we bi'sel masir nebela telek edýär. Onda şu taýdan Hudaý Tagalaň ýolunda namazymyz bar, dehretimiz bar, hijabymyza gaýym, halal-harama gaýym. Metjide barýarsyň, şu zatlara paňkarylmaly däl. Etibar soňuna şuň ýaly. Gaýym durmaklyk gerek, Alla Tagaladan ýalbarmaklyk gerek, paňkarylmaly däl. Binamazlary görende özüňe aňsyz adamyňka diýmeli däl. Bihijaplary görende bar ahim olary ýigrenmeli däl, öz bolup berşini ýigrenmeli. Gatyşyň hakynda habardar bolmak gerek, o şeýle. Ýa bar ahim? Gawy adam teleke bolaýa, teleke adam gawy bolýa. Toleýaýy Esedi teleke adam, pygamberçilik edda eden gawy adam bolupdyr. Emma Ýezid ibn Muawiýe bar. Hazreti Muawiýäň ogly Ýezid bar. Şol hem türi bir atly adam däl, ol batyr adam işte ol. Edermenmiş. Amma ahyrda haraplapdyr, bilýäňmi? Bu Ýezid ibn Ebu Sufýan ol belli bolşundan başga bir şahs, o başga şahs. Allah size towfyk bersin, otagymyzy iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.